Türkmen Döwlet Binagarlyk Gurulşyk Institutynyň gurulşyny palýan täze binalar toplamynyň okuw otoglaryny döwrügap enjamlaşdyrmak, enjamlanan kysymlaryny hemde ulgamlaryny öwrenmek, programma üçinçiligi taýýarlamak boýunça institutyň degişli ular boýunça bilim berýän professor mugallimlary Germaniýa Federasiýa Respublikasynyň barlykhany enjamlaryny öňdürmek boýunça öňde barjy kampaniýalar bilen tanışmak üçin iş taparyna bolýar. Käbir kampaniýalaryň öňdürýän enjamlary onlaýn arkaly öwrenildi. Iş taparynyň dowamyny gurulşyk materiallarynyň synagy enjamlaryny, ölçew gurallaryny, buroo, sement uýjy enjamlaryny, binagarlyk materiallaryň garşylygy, elektrotehnika, metal kebişirlemek agaç gurulşlary, suw üçinçiligi, topraklaryň mehanikasy, himiýa, fizika, elektrik üçinçiligi ular boýunça enjamlary, elektronika, awtomatika, ýylylyk tehnikasy, Howa kondisionerleme we suwukluklyň mehanikasy, suwuklygyň dinamikasyna şerde köp sanly gurulşyk we binagarlyk urany degişli bolan barlykhany we synagy enjamlary öwrenildi. Enjamlar bilen tanışyň çäklerini institutyň professor mugallimler bilen onlaýn görüşine soraw jogap maksagda alınıp barly. Hemde ol özüniň oňy netijesini berdi. Şeýlede Türkmen Döwlet Binagarlyk Gurulşyk Instituty bilen Germaniýa Federasiýa Respublikasynyň Berlin Tehnika Uniwersitetining şeýlekem Berlin Amaly Ilymlary Beýik Uniwersitetining arasyndaky alalaşyň çäklerini özara hyzmatdaşlyk meseleleri boýunça duguşyk geçirildi. Onun netijeleri boýunça tejribeleri öwrenmek maksady bilen degişli mailnameler kesiplendi. Ýokury mekdebiniň professor mugallimler hemde talip ýaşary, Türkmenistanyň at gadanyny arxitektory, Türkmen halkynyň milli lideri, gahrmany arkadamyda hemde arkadagy gahrman serdarymyda döredilýän ähli mümkinçilikler üçin alkyş sözlerini beýan etdiler.